Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmeli. Şugun hormatly prezident Fada Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna iş sapar tamamlandy. Ýurdumyzyň Günnöwür welaýatyna iş saparynyň şäherlerini şugun hormatly prezident Fada welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Ertekher bilen döwlet başçymyzy welaýatyň şäherji etrawynyň Watan Daýhan birleşiginiň gallaçy kärinişleriniň ekin ýerine geldi. Teher bilen hormatly prezidentimiz Lewap welaýatynyň şäherji etrawynyň Watan Daýhan birleşiginiň kärinişçisi Berdimurat Narmedowyň kärinine ýerine geldi. Döwlet başçymyz kärinişçi bilen söhbetdeş bolup, onuň iş durmuş şertleri bilen gyzyklandy. Assalamu alaikum hormatly arkadaşlar. Waalaikumsalam. Nälerdiler? Armada. Sağ olun. Şöyle 20 hektar yerim var hormatly prezidentimiz. Jana buğday etip yetiştirdik. Şundan bir 40-45 sentiner buğday hasılını almağa garaşyp oturýarys. Bu ýyl ıgalam gowy bolup buğdaýyň hem hasyly gowy. Bil dänen buğdaýyň bil oly paxta bil. Şuna teher bilen daň bilen turup bu işleri başlanyň näme diýene. Rıfat abi. Çok sağ olun. Söhbetde şoň başyna kärinişçi Daýhan özüniň dogunlary bilen 20 hektar ýeri kärine alandygyny, oňa Daýhan ihlasyny gaýgyrman bol hasyl ösürip ýetişdirenliklerini aýdyp, döwlet tarapyndan ýeligderli kömek golluglaryň berilýäni üçin mehriban arkadagymyza çuňur hoşalyk sözlerini beýan etdi. Kärinişçi Daýhan özüniň ata-babalarynyň ekrançylyk, mallarçylyk bilen meşgullanyp gelenlikleri, Kakasynyň hem 1 hektar ergeklen kärine ýeriniň bardygyny, çeýlik hem hojalykda gara mallary ýedip, süýt gatyk öňürýänlikler barada aýtdy. Hormatly prezidentimiziň Daýhanlar owagjylyk önümlerini öňürýänleriň dürejlikli zähmeti ugruna edýän aladasynyň netijesinde önümleriň döwlet tarapyndan tatynaş narxlary ýokarlandy. Bu bolsa owagjylykçylaryň ykdysatda aýdan gruplanmagyny, Daýhanlaryň gere bolan höwesiniň artmagyny şertlendirýär. Tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi Daýhanlaryň hasy netijeli işlemekleriniň baş şertini emele getirýär. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň owagjylyk önümlerini öňürjüleriň zähmetine ýokary baha bermek, ýurdumyzda önüm bolçulugynyň üçin edilmegi, buğdagyň ilim esasy ösürmek bilen baglanyşykly wezipeleri hemişe üns merkezinde saklajakdygyny aýdyp, Daýhanlaryň ýakyn ýardymçylary bolan ýokary öňürjülükli teňkelerin ýerlikderli satyn alynjakdygyny bellädi. Daýhançylygyň topragy ihlas etmegiň binýadynyň halalygyny aýdyp, mehriban arkadagymyz halal zähmetiň bagtyar durmuşyň esasydygyny, topragy ihlasyny gaýgyrmaýan adamlaryň döwlet tapýanyny gurrun berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz döwletimiz tarapyndan geljekde de bol hasyl öňürýän Daýhanlaryň öňürjülükli işlemekleri, olaryň durmuş düzüminiň ösürmegi ugruna ýeligderli alada ediljekdigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz owagjylyk buğdagyny ösürmek, Daýhanlaryň durmuş şertleri bilen baglanyşykly diýişi ýol başlara anyk tapşyryklar berdi. Soňra kärinişçi Daýhanlaryň işi bilen ýeligderli gyzyklanýanyny, ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilýäni üçin mehriban arkadagymyza ähli kärinişçileriň adyndan hoşalyk bildirdi. Hemde hormatly prezidentimizden ýetişdirilen galla hasylynyň orugyny ak batay bermegi haýyş etdi. Mehriban arkadagymyz haýyr işe ak pata berip, Daýhana bereketi hasylyň hödýürini görmegi, inniki ýyllerde de şunuň ýaly bol hasyly ösürip ýetişdirmegi arzu etdi. Soňra ýokary öňürjülükli, kuwatly teňkelere orun berildi. Dünýäniň öňdebarjy önüm öňürjüleriniň kämil teňkeleri buğdaýly pelleriň garasyndan girip başladylar. İşleriň sazlaşykly gurulmagy, ýetişdirilen buğday hasylynyň gysga möhletlerde we ýetkisiz ýygnalyp alynmagynyň hemde onuň galla kabul ediş bölümlerine, elevatorlara büýükdensiz daşalmagynyň baş şertini emele getirýär. Döwlet başçylygymyz klass kysymly buğday ýörüji kombaýnynyň urun meýdanyny senledi. Ýokary öňürjülükli häzirki zaman klass kombaýnlary buğday ýörülen meýdanyň samanyny bir dolug edip ýyşyryp gidýär. Munyň özi saman ýygnamakda da amatlyklary öpçün edýär. Şeýle hem urum geçirilen meýdanlaryň arasalygy DNA'nyň ýetkisiz ýygnalyanyny, bu teňkeleriň ýerli toprak howa şertlerine laýyk gelýänini äşkar edýär. Kärinişçi Daýhan galyn açan DNA'laryň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelge laýyklykda guşlaryň paýdygyny aýtdy.
Çünki tebigatda halal zatlar arya bolmaýar. Hormat prezidentimiz klas kısımly buğday urucu kombaynlaryň iş öňüçiligine ýokary baha berdi. Soňra mehriban arkadagymyz Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň belli John Deere kompaniýasynyň kuwatly tehnikalarynyň iş öňüçiligi bilen tanışmak maksadyna bu kombaýnyň urum geçiren meýdany synlady. Diýeneti orlanan meýdanlaryň badabat şüdügar sürümine geçirmäge taýýar derejede bolmagy, John Deere kısımly kombaynlaryň iş öňüçiliginiň bildirilýän talaplary dogry laýyk gelýänini alamatlandyrýar. Hormat prezidentimiz bu tehnikalaryň ýokary öňüçilik güýjüne işledilmegi, olaryň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagy babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerde guralan şanly wakanyň hormatyna milli tagamlary, dürli nygmatlary taýýarlayan gelin gyzlara tagamlarynyň datly bolmagyna arzu etdi. Dürli nygmatlary taýýarlayan gelin gyzlaryň käbiri öýleriniň mehriban arkadagymyzyň gurduryp beren ak mekdeplerine mugallim bolup işleýänliklerini, gyzlaryň bir näçesiniň bolsa Türkmenabatdaky mugallimçilik ýokary okuw mektebiniň taliplerdiklaryny aýdyp, boş wagtlary gallaçy kärendeçleriň armasyny ýetirmäge gelýänliklerini, bu ýerde milli nygmatlar taýýarlap, daýhanlara, mehanizatorlara hüdürleýänliklerini uly şatlyk bilen gurrun berdiler. Bellenşäri bereketli türkmen topragyna öndürilen ak buğdaýyň täze hasalynyň öz degirmenlerimizde ügelen unundan taýýarlanýan nygmatlar aýratyna tagamly bolýar. Gelin gyzlar taýýarlan tagamlaryny, toý pişmelerini bugünkü çäre gatnaşçylary ködüretdiler. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň düwrewap derejede ösürilýänliginiň aýdyň subutnamasyna urildi. Käreneçi Berdimurat Narmedowyň ýetişdiren buğday hasalynyň oragyna mehriban arkadagymyzyň ak pata bermegi münasip etdi. Bu ýerde buğdaýdan, paktadan alynýan öňümleriň, ekişde ulanýan tohumlyk serişdeleriň dürli görnüşleriniň, şeýlekem çörek we çörek öňümleriniň serwisi gurnaldy. Onda gowaçanyň, buğdaýyň we beýleki dänelik ekinleriň vilayatyň toprak guwa şertlerine alaýyk gelýän görnüşler görkezildi. Şeýlekem bu ýerde seçkiçi alimlaryň taýýarlan ýokary hasylly, ketele durnukly we tir ýetişýän gowaça kende buğday tohumlarynyň bir näçe görnüşleri bar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň owesenaga toplumyna gödäwçige diýen ornmasary bu ýerde görkezilýän öňümleriň görnüşleri, olaryň heýafiyeti aýratynlyklary barada hormatly prezidentimize gurrun berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda tohumçylyk ugurynyň ösürilmegine, munyň üçin seçkiçi alimlaryň ilmi işläp taýýarlamalaryna ähmiýet bermegiň zerurdygyny belläp, bu ugurda ýerine getirilýän işleriň ilmi esasy ösürilmegi babatda vice-premiere bir näçe tapşyryklar berdi. Bu işe ýurdumyzyň ekrançylyk ilmi barlygy institutlarynyň ilmi hünärmenleri, ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň alimleri we bu ugurdan bilim alýan talipler işiň çekilmeliler. Soňra mehriban arkadagymyz hemmelere aýratyna käreneçi daýhanlary halal rehmetiň hüýdürini görüp ýaşamaga arzu edip, käreneçe özüniň sowgatyny gowşurdy. Mehriban arkadagymyz käreneçi daýhanyň bol hasyl ýetişdirenligini aýdyp, onuň asly rehmetiniň ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpçün edilmegine münasip goşandygyny gowunç bilen bellemek bilen käreneçiniň ata-enelerine de mehirli salamyny ýollady. Oğul yetiştiripdir. Ayhansıqdan barsyk şuna görüşüp durary. Diýen işine de gaty sag ol minnetdar. Nazadymyz ýaly ýurdumyz işläp ýörsen nazat ýetik. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden büyük ekrançylyk ýeralma ösürip ýetişdirmek bilen meşgullanýan daýhanlaryň käreni ýerine tarap ugrady. Mehriban arkadagymyz TV'gi ekin daýhan hojalygynyň ýeralma ösürip ýetişdirýän meýdanyna gelip, tekeriň sergin çagynda döreýän ilham joşgunyň, adamlaryň, aýratyna tebigatyň goýunyna halal rehmeti gol beren daýhanlaryň ruhuny götürýänligi, şahirana fetirleriň asylly işiň waspyny ýetirmekde ähmiýetligini belledi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi daýhan hojalygynyň ýol başçysy mehirli garşylady. Assalamu alaikum arkada prezidentimiz. Lebap toprağına hoş geldiniz arkada prezidentimiz. Şag adamlarınız düşümlü olsun. Men Tebiyekin Dayhan Hocalygynyň yol başçysy Bäşem Rustam. Tuğla. Näme etdiň beýandy? Näçe getdi? Arkada prezidentimiz sizin başta durmaňyzda ýurdumyzyň oba hojalygyny östürmekde, telekeşle gollanmakda ähli mümkinçilikler döredýäňiz arkada prezidentimiz. Bizim Tebiyekin Dayhan Hocalymyzda değişik 953 hektar yerimiz var bizim. Biz şu hocalymyz bilen 370 hektar yer alma ekip mailname esasında her hektardan 140 sentine haslama mailleştirdik. Biz de olsa go idek görüp go seredip her hektardan 200 sentten göre hasla garaşýarys arkada prezidentimiz. Sizin bize döredip beren ähli mümkinçilikleriniz üçin köp sağ olsun aýdýarys
arkada prezidentimiz. 370 hektar. 370. Tuğlan. Neye sağdım o mekanı? Yemi hocalığımızda 247 adam işliyor. Sen hemmenizi yol başlayın. Arkada prezidentimiz yol başladı. Hormat prezidentime de Dayhan Hocalygynyň ýol başçy bilen bolan gurrundaşlygyň başynda olaryň alyp barýan işleri, ýeralmanyň görnüşgemde onuň hasyllyk derejesi bilen gyzyklandy. Dayhan Hocalygynyň ýol başçy şu ýylyň fevral aýynda 370 hektar ýere ýeralmanyň gala görnüşli ekenliklerini we ýokary hasyla garaşýanlyklaryny gurrun berdi. Telekeçiniň belleşýäli ähli gurlar bilen bir katarda owagyjylyk önümçülüğüne de netijeli iş alyp barmak ugruna döwlet tarapyndan zerur mümkinçilikler üpçünedilýär. Bu bolsa öňüm bolşulugynyň täze iş ornlarynyň döredilmegine giň ýol açýar. Döwlet başlarymyzy soňky ýyllarda telekeçleriň owagyjylyk puwdugyna işçilik görkezýänliklerini kanagatlanma bilen beledi. Munyň özi ýurdumyzda öňümleriň durly görnüşleriniň bolşulugynyň üpçünedilmeginde puwdugyň eksport mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna aýratyn möhümdir. Sen ýa-da näçe bäri işte. Men oba hocalykda yaşlığımda ejem kakam agronom bolsa yaşlığımda oba hocalykda meşgul bolýar. Ha, olaram işte de. Oğlan ikisi hem agronom. Tuğlan. Şeýlekem Dayhan Hocalygynyň ýol başçy ýeralmanyň gala görnüşiniň şewtiň toprak gowa şertlerine laýyk gelýänligini, onuň hasyllygynyň ýokarydygyny gurrun berdi. Soňra hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen ýokary öňüjlikli tehnikalar ýeralmanyň bereketli hasylyny ýygnamaga girişdiler. Dayhan Hocalygynyň ýol başçy hasyl ýygnajy tehnikalaryn hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Germaniýadan alynanyny habar berdi. Ýergelerine aýtsak, döwlet başlarymyzy Germaniýaly alymlar bilen duşşandy, olaryň türkmen alymlar bilen birlikde işläp, ýokary öňüjlikli ýeralma ýygnajy tehnikaları taýýarlamagy teklip edipdi. Şonuň bilen baglykda olar ýurdumyzyň alymlar bilen geçiren birlikdäki işleriň netijesinde biziň toprak gowa şertlerimize laýyk gelýän ýokary öňüjlikli ýeralma hasylyny ýygnaýan tehnikalar taýýarladylar. Geçirilen syna işleriň netijesinde olaryň ýerli önüm öňüjler üçin amatlydygy kesgitlenildi. Bu işte iki görnüşli tehnika bolanýar. Olaryň biri ýeralmanyň ýapraklaryny orýar. Beýlekisi bolsa ýeralmalary topragyň ýüzüne çykarýar. Soňky işler bolsa ýygymçylara bagly. Olar ýeralmalary çöpläp haltarara salýarlar we degişi ugurlar boýunça ugradýarlar. Hormatly prezidentimiz ýeralmanyň ýokary hasylynyň ösürilip ýetişdirilendigini bellädi. Çünki bir ýerde duran ýerinde gabyň ýeralmadan dolmagy hasyllygyň ýokarydygynyň oňa Dayhan hyklasynyň siňdirilendiginiň nyşany bolup durýar. Dayhan Hocalygynyň ýol başçysynyň belleşýäli hasylyň döwleti tapşyrmaly meçhörden artygy ak bazarlarda satylýar. Bu bolsa hojalykda işleýän dayhanlaryň girdejileriniň artmagyny hem de olaryň işe bolan höwesiniň ýokalanmagyny üpçün edýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň paýgasy ýol başlygyna amala aşyrýan döwlet syýasatynyň möhüm ugry bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli biziň ýurdumyz owagyjylyk önümleriniň öňdürilmegine özüni dolu üpçün edip bilýän döwlet bolmalydyr. Bazarlarymyz dürli önümlere baý bolup, Türkmenistanlaryň ýokumly iýmitleri isleglerini üpçün etmeliler. Şunu toprağın hasıllygyny ýokalandyrmaga mümkinçilik berýän alman gadanlaryny öňümçüge giňden ornaşdyrmaga hem-de owagyjylyk ekenlerini ýydak etmek boýunça hemme zerur agrotehnik şäherleriň öz wagtyna geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilmeliler. Özüçleriň täze biletliklerine barýan iri ýarymyzda topraga ykbalyny baglan, oňa ihlasly zähmetini siňdirip, bol hasyl öňdürýän ekrançylarymyza we daýhanlarymyza öňüjlikli işlemege, bereketli toprakdan bol hasyl alyp, halal zähmetinden baýamaga döwletimiz tarapyndan ähli şertler döredilýär. Owalarda düýpli özgertmeleriň ýygyderli dowam etmegi, owagyjylyk önümçiginde zähmet çekýän adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowrandyrýar. Olaryň işine we durmuşyna täze öňüşgün çaýýar. Söhbetdeşiň barşyna hormatly prezidentime de şeýlekem Dayhan Hocalygyna degişli ekin meýdanlaryna ýeralmadan başga da ýetişdirilýän önümleriň görnüşleri bilen gyzyklandy. Tuğlan. Ýene de näme ýende ekenlaryň bar? Bunun başyndan garpoz, gawon, kerem, Onda gowy. Meýe da barmy? meywe şuur ektim, üzüm ektim, alma, şeptaly,
Senem oluş edin. Sebebi yurdumuzun ilkinci nottaki siyasetinin ağırlık kokulu. Senin bir ediyen işimiz katıncının ulular. Milletler. Yaşlılığına da, benimle de, atana da alamaydı. Uğurlar oyuncu sen yetiştirip de senin olan nesilinin devam eden. O da ulular da. Soňra mehriban arkadagymyz telekeçi daýhanyň agdy bir maşgala agdalaryna özüniň sowgatlaryny gowşuryp, daýhanlaryň atyrly işleriniň hemişe arawaçlyklary weselmegine arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde wilayatyň owagçylyk pudugynyň gazananlaryny beýan edýän sergi bilen tanışdy. Sergide wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ösürilip ýetişdirilýän göýük bakça we miwe önümleriniň dürli görnüşleri goýulypdyr. O wilayatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýedigderli gowrandyrylmagy owagçylygynyň ösmegine oňyň täsirini ýetirýär. Hormatly prezidentimiz ekrançylaryň zähmet we durmuş şertlerini gowrandyrmak, ýokary önüjlikli teňkeler we enjamlar satyn almak, daýhanlary ýokary hili tokum bilen üpçün etmek, öňümçi we almyň ýöňdewaly gazananlaryny we täze tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine üns berýär. Owagçylyk önümleriniň öňüçileriniň döwlet tarapyndan toplumlaryň gollanylmagy netijesinde Günnäger vilayetde daşary ýurtlardan getirilýän önümleri ýurdumyzda öndürmek we ilaty özümizde öndürilýän ter göýük we miwe önümleri bilen üpçün etmek boýunça döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Wilayatyň tebigy howa şertlerine laýyklykda ekin meýdanlaryndan we suwdan erejeli peýdalanmagyň, ýürüýte teňkeleriň netijeli ulanylmagynyň, ýöňdewaly agrotemik suwlardan peýdalanmagyň hasabyna gadanylýar. Tergide miweleriň, göýük we bakça ekinleriniň dürli görnüşleri Türkmen topragynyň arsygal bereketinden hemde hasyllygynyň habar berýär. O we zähmetkeşleri öýleri barada döwletimiz tarapyndan ýedigderli edilýän aladan duýup, joşunly we ýokary ruh bilenlik bilen ihlasly zähmet çekýärler. Mukaddes Türkmen topragyndan ekinleriň bol hasylyny öndürmek arkaly ýurdumyzyň owagçylygyny ösdürmäge öz munasyp goşantlaryny goşýarlar. Sergide bereketli Türkmen topragyna öndürilýän Jeyhunyň datly suwundan ganan yeralma, soğun, käşir, pomidor, kelim, hiyar, gawun, garpyz hemde kädi we miwe önümleriniň dürli görnüşleri görkezildi. Eri diýarymyzda häzirki wagtda ekrançylarymyz, daýhanlarymyz tarapyndan miweli baglaryň, göýük bakça ekinleriniň bol hasyly ösürilip ýetişdirilýär. Bir önümleri diňe bir ter görnüşine ulanman, eýsem olary gaýtadan işlemek we uzak möhletlerini saklamak üren derwaýs meseleleriň biridir. Munyň üçin ýurdumyzyň dürli künjeklerini bir önümleri ter görnüşine saklamak maksady bilen sowuji enjamlaryň üpçün edilen ammarlar ýedigderli gurulýar. Bu ýerde ýurdumyzyň seçkiçi alimlarynyň alymy esasy işläp taýýarlan tohumlarynyň ösürilip ýetişdirilen önümleriň köp görnüşleri görkezildi. Munyň özi owagçylyk pudugynyň häzirki zaman almanyň ýokary görkezijleriniň esasyna ösürilýändiginiň netijesidir. Ýurdumyzyň azyk bolşulygynyň döredilmegine hususy önüm öndürjiler öz munasyp goşantlaryny goşýarlar. Türkmen işgörleri ýokary tehnologiýaly döwrewap öňümçük toplumlaryny ila dyşganalar gurýarlar. Gaýtadan işleýän senagatyň täze düzümlerini öňümçüge ornaşdyrýarlar. Hormatly prezidentimiz owagçylyk pudugynyň düşünýänliginiň hasa ýokalandyrylmagyna hemde teň taýdan enjamlaşdyrylmagyna, gaýtadan işleýän düzümleriň döwrewaplaşdyrylmagyna, ýokary hilli owagçylyk önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna gönüktirilen toplumlaryň çäreleriň kabul edilmeginiň bäsleşige okuyuply owagçylyk pudugyny kemale getirmegiň bir şerti bolup durýanyny hemişe belleýär. Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Lewap vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap, Türkmenawa şäheriniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden döwlet başlarymyz iş sapary bilen Mary vilayatyna ugrady. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary Mary şäheriniň halkara howa menziline gelip gonni. Hormatly prezidentimiziň Mary vilayatyna iş sapary dowam edýär. Ýurdumyzda berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe telekeçilik ulgamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm bölegine urly. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha iş ýeňleşmegi netijesinde telekeçilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaryň ýyl saýyn köpelip, ilatyň günnelik sarp edýän ady önümleriniň öňdürilişiniň möçelleri barha artýar. Muňa özü bolsa Ahal vilayatynyň Bäherden etrabyna ýerleşen parasatly daýhan hojalygyna alınıp barlayan işleň mysalyna da aýdym görünýär.
Ahir ulayatynyň Behirden Trawyň Mürşid Aýhan birleşiginiň şäherine ýerleşen Türkmenistanyň Tenagatçylyk telekeçer birleşmesiniň agdaty bolan Parasatly Daýhan hojalygy soňky ýyllarda iş ümdigi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir. Döwlet başçylygynyň güneşli diýarymyzda telekeçiligi ösürmek hakyna kabul edýän ýurt behbetlik kararlarynyň ruhlary galkynyň bu Daýhan hojalygy ihlasy dähme çekip köp mukdarda ýokary hili ady gönümlerini öňürmek barada höwüslerini täze badalyga berýär. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu Daýhan hojalygynyň garamagyny hereket edýän önümçilik bölümlerini häzirki wagtda ila tarapyndan köp islegilerleýän ady gönümlerinin arasynyň agy suwunyň pomidor goýultmasynyň hemem üwmejüň dürli görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Parasatly Daýhan hojalygyny ilatyň köp sarp edýän önümlerinin pomidor goýultmasynyň 350-480-800 gramlyk, hemem 4 kilogramlyk aramdaky görnüşler taýýarlanyp, olary demir hemem çüýşi gaplaryna gaplanýar. Bir günüň dowamyny ortaça 60 tonna pomidor goýultmasyny öňürýän bu hojalygyň önümleri gün saýyna geçkinli haritlara öwrilýär. Bu ýerde üwmejüň azy we süýji görnüşleri öňürilip, önümleriň 20-265 hemem 480 gramlyk görnüşleri göze gelýär gaplarda alyjlara ýetirilýär. Daýhan hojalygyny her güni ortaça 2 tonna azy we süýji üwmeç öňürilip, olar ilatymyň islegilerleýän önümleriniň hataryna özlerini orun tapdylar. Daýhan hojalygyny arasynyň agy suwunyň ýarym hemem 5 litrlik gapyra gaplanan görnüşleri iýleşmediň bu wagtdaky islegini kanagatlandyrmagy uly ýardym edýär. Bu ýerde her güni 10 tonna arasynyň agy suwy plastik gapyra goýulýar. Hojalykda gaplanýan agy suwlaryny esasan Mürşid Aýhan birleşiginiň çägindäki dik goýulan suwunyň pedalanýar. Parasatly Daýhan hojalygyny öňürleýän önümler noş harit nyşany bilen adygyp, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usuly dolandyrylýar. Kärhanada döwrübap enjamlaşdyrylan hir barlykhanat hem bar. Bu ýerde dähme çeken hunarmenler kärhanada öňürleýän önümleriň ýokary derejesinde bolmagyny ören jogapkärlik çemleşýärler. Onu öňürleýän önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Häzirki wagtda kärhanada işgärleň 40 uly dähme çekýär. Tomus mewsumynda bolsa işgärleň sany hasam köperýär. Bu ýerde işgärleň ruhy bilen hemem netijeli dähme çekmek üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öňürilen önümler ýurdumyň ähli welaýatlarynyň şoň ýalan paýtatmada Aşgabat şäheriniň sarp edijilerini urdurýar. Geljekde bu ýerde ady gönümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagam gödeňde tutulýar. Parasatly Daýhan hojalygynyň işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri olaň öz öňlerine goýan asyrly maksatlaryna ýetjekdiklerine bolan ynamy berkidýär. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezident bilen taýtal taýyralar netijesinde ýurdumyzda hususy ulgamyň orny ýokarlanyp, hususy kärhanalary täze tehnologiýadan ornaşdyrmak bilen öňürleýän ady gönümlüň derejesi ýokarlanýar. Mary welaýatynyň iş telekeçleri Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna iş öňürjiliklerini hasam artdyryp, bazar gatnaşyklaryna bäsişe öküpli, ýokary hili önümlüň uly tapgyrlaryny öňürip, ilaty hödürleýärler. Şeýle öňürjilikli işleýän hususy kärhanalaryň hataryny Türkmenistanyň Tenagatçylyk we telekeçer birleşmesiniň agdalary hasaplanýan Mar şäheriniň hemem Mary Trawynyň şäherine ýerleşen täze ay harit nyşanly hususy kärhanalaryň görkezmek bolar. Hormatly arkadaşlarymyň kiçik we orta telekeçiligi ösürmek barada edýän aladalary ýurdumyzda azy gowpsuzlygyny piçin etmek münasip goşun goşýan hususiýetçiler täze dähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Işewur telekeçiligiň dörejilikli gözleglerini netijesinde hususy kärhanalar daşary ýurt önümi öňürjileriniň iň kämil tehnologiýalary bilen piçin edilip, olarda öňürleýän azy önümleriniň meçörleri we görnüşleri barha artýar. Mary welaýatynda Türkmenistanyň Tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalaryň bir näçesi bolup, olarda halkymyzyň ulutlag bildirilýän bagtyarlyk döwrümiziň önümleri öňürleýär we eliterli bahalardan halkymyza hödürlenýär. Mary Trawynyň şäherindäki täze harit nyşanly et we et önümlerini öňürýän hususy kärhananyň önümleri bazar gatnaşyklaryna bätleşige ukyply önümler hasaplanýar. Häzirki wagtda hususiýetçiler halkymyzyň ösen itleglerine eýe bolýan şoklat önümleriniň 60-dan gowrak görnüşlerini haritlik derecesi ýokary bolan gaplara gaplap ilatymyza ýetirýärler. Bu ýerde şular ýaly dürli görnüşli şoklat önümlerini öňürmekde baý iş tejribesi bolan hususiýetçileň ýyllarça dähme çekýär. Täze harit nyşanly önümleri öňürýän kärhanalaryň ýene-de biri Mar şäherine ýerleşen süýt we süýt önümleri hususy kärhanasy. Kärhanada kuwatly täze tehnologiýaly daşary ýurt enjamlarynyň kömegi arkaly öňürilýän gatyk, gaýmak, aýran ýaly süýt önümleri dürli görnüşli göze gelýuli döwrap gaplara gaplanýar.
Bazı önümleri özünün haritlik derecesi bilen hem aýratyn tapawutlanýar. Hormatly arkadaşymyň ýurdumyzyň telekeçilerini höwetlendirmek barada diýen aladalaryndan uruklanyp dähmet çeken bu kärhananyň işi telekeçiler şu günler iç önürjülüklerini hassa artdyryp, joşguny dähmet çekýärler. Halkymyzda ýokary hili ady önümleri bilen bolelin üpçün etmek işlerine münasip goşunt goşan husus kärhanalaryň işçileri telekeçiligi ösdürmekde edýän uly aladalar üçin milli lidermide alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyar çağalaryň ýurduny urly. Diýarymyzda körpen eserlerini hemme taraplayan hemem sadaşykly ösme uğruna döwlet derejesinde alad edilýär. Çağalaryň döwri we bilim almaklary sadaşykly ösüşi goňujaý diňe almaklary wagtyny şadiýan hemem peýdaly geçirmekleri bilen baglanyşyk meseleler hormatly prezidentiň durmuş ulgamyny nazarlayan siýasatynyň ileri tutulýany uğur bolup durýar. Türkmenistanyň Gyzylýarmay Milli Jemgyýetiniň we Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň bilelikli guramaklaryny gökderedäki çağalar tagalçy we din jarş merkezine din salyan çağalyň aratynda meden sport şäherleri geçirildi. Şäherin dowamyna paýtagtymyzdaky 2-nji çağalar Sunwat mektebiniň dekinli ýaşlarynyň aýdym talaşçylaryna aýratyn orun berildi. Bu ýerde bolan çykyşlarda bagtyarlyk döwrümizden hormatly arkadaşymyň Ýurt Bähwetli begi işleriniň türkmen sportunyň gözel paýtagtymyň bagtyar ýaşlygyň wasby belentden ýetirli. Her bir çykyş ýokary joşgum bilen garşylandy. Bu ýerde surat eserleriniň sergisi çäre aýratyn öwüşgün çaýdy. Geçirilen sport ýarşlaryna da çağalar üstünlükli çykyş edip sporda bolan höwetleriniň ýokardygyny görkezdiler. Ýurdumyzda bagtly çağalyň mekanyny uran hormatly arkadaşymyň bilim ulgamyny kämeýleşdirmäge, toplumlaryň kämeýleşdirmek boýunça wezipeliň üstünlükli çödülmeginiň netijesinde Türkmenistanda ýaş nesliniň hemme taraplaryň ösmegi, şol sany çağalyň tomutky din jarş günlerine dol derejeli din almak üçin ähli şertler döredilýär. Okuwçylaryň tomutky din jarş günlerine taýýarlyk görmegiň çäklerini Aşgabat şäher baş bilim müdürliginiň guramagyna geçirilýän çäreler gyzykly pursatlara baýlyg bilen tapawutlanýar. Mälim bolşy ýaly şahsiýetiň kemale gelmegi oň aňyrty, terbiýeti, daşgurşaw ýaly möhüm ýagdaýlar bilen şertlendirilenler. Daşgurşaw goramagyň täsiri uly ähmiýete ýetir. Çağan töweregindäkiler olaň her biriniň kemale gelmegine ägirt uly täsir etýär. Ulular çağanyň daşgurşawy ýuwaş-ýuwaşdan uýgunlaşmagyna ýardam bermek bilen olary kämil, ösün insan hökmüne terbiýelemek üçin ähli tagallalary etmelidirler. Tomutky din jarş möhümini şadiýan geçirýän mekdep okuwçylary bu merkezlerde wagtlaryny täsirli we gyzykly geçirýärler. Davralarda bagtyar çağanyň mekanyny urlan diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesiller üçin düýpli tagallaryň edilýändigi. Şoň netijesinde çağanyň bu möhümde de şadiýan we bagtyar din jalmaklary uğruna ähli amatlyklyň ýoly goýulýanlygy bu ýüzden sülemellendi. Aýdymsa sunwatyna zehinli çağalyň ruhelen çykyşlary bolsa dawara hassa aýratyn uruşşaýdy. Mehriban arkadaşymyň ýurdumynyň körpe nesliniň din jalmagy we saglygyny berkitmek üçin döretýän mümkinçilikleri olary birek bilen ýakyndan tanışmagy, din duşlarynyň isleg arzuwlaryny öwrenmägi, bu merkezlerde dowatlaşyp hakyky dogonlary öwrülmäge şert döretýär. Arasy daha howasy azaýyp ýerlere gyzykly gezelençler, sagallyş merkezleriniň sport toplumlaryny meşgullanmak, oýun hemde kompýuter otaklary hemem il işleri bilen meşgullanmak üçin gurnaklaryň ustahanalary, orta mektepleň okuwçylaryna saglygyny berkitmek hemem täze bilimleri almaga kömek eder. Köpetdagyň eteginden azaýyp punjakda arsy tokoýlyklary emele gelen tätin dereleň aratyna çağalary giň möçörli din jarş maksatnamasy garaşýar. Şol maksatnama laýyklykda çağalar oğudan arsalyň daşyndan aýlanar. Durly paýhat şäherleri, oýunlar we bätleşikler, durly konsertler, şol sanyna ýurdumda meşhur bolan aýdymsa toparlarynyň gatnaşmagyna konsertler geçiriler. Olar çağalary geljek okuw şäheriginiň öňü syratyna göwnüjay din jalmak hemde güýç toplamagy ýardam berer. Çağalyň tomutky din jarş pursatlarynyň hemme taraplaryň täsirli goňunaja geçmek üçin ähli mümkinçilikler döretýän arkadaş prezidentimiň mekdep okuwçylary çağ kalplarynyň joşup çykýan hoşallyklaryny aýtýarlar. Giňerimde ýaňlanýan sport bäsleşikleri burdaky üstünlikleň ýokardygyny görkezýär. Olary bagtyar raýatlamada uly ruhlanýanlyk bilen gatnaşýarlar. Paýtatymyzda ýaňlanýan ýaşlar netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen ýaşlar ýokary komekleriniň talipleriniň kämilleşýänliklerini äşkar etdi. Mehriban akademiyanyň belleşi ýaly sport munyň özi diňe bir bäsleşik, üstünlik we medallar däl, ýa-da ähli güýçleri birleşdirýän kuwwatly durmuş ulgamydyr. Ol medeniýet, ykdysadyýet we diplomatiýa bilen berk baglanyşykllar. Arkada prezidentimiz sportun parahatçılık dörücülük uğruna aýratyn ähmiýet berýär. Hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrülmegine giň ýol açýar.
Mälim bolşaly mehriban ýakadamyz sport halkymyň saglygy bilen berk barançykly meseleleri hemişe üns merkezine saklaýar. Soňky ýyllarda dünýäniň onlarça döwletleriniň tribünleriniň gatnaşmaklaryna geçirilýän ýaşlar Türkmenistanyň wajyp halkara sport merkezi hökmündäki derejesini pogtalanyrdy. Bugün Türkmenistanda sport ile meşgul bolanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmeti we wajyplygy ýokarlandy. Tribünler geçirilen ýaşlarda özlerini başlanyklygyny görkezmäge doly mümkinçilik alýar. Milli sporty ösdürmegiň we jemgyýetde sağlandyrylmaş ýolgularyny berkitmegiň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgul bolanýan adamlaryň, aýratynda ýaşlaryň, ýetkinjekleriniň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Şunun bilen baglanykda aýdylanyna, hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda üstünlikli amala asyrlayan saglyk döwlet maksatnamasynyň netijeligi barada aýratyn bellemek gerek. Döwletimiz häzirki sport sagaltys düdüminiň giňeldilmegine hemde halkara ölçeglerine kybap gelmegine äger türlü serişde konukturýar. Sportun sagdynlygyň we güç guwatyň çeşmesligini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygyderli artýanyny bellemek gerek. Sportun durly gönüşleri boýunça giňgeninde ýaýwanlanýan sport bäsişiklerine, durly ýaşlara türgünler işçän gatnaşyp, olar sportu, köpçülikliň beden terbiýe bolan höwüslaryny bütün aýdynlygy bilen görkezmäge doly mümkinçilik alýar. Hormatly adamlar, Enwortha ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtyna Aşgabatda 9-njy iýuna saat 20-den 10-njy iýuna saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyna azken burtu howa bolup günnörden 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenar taraplaryna 31-36 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna azken burtu howa bolup günnörden 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gijetine 17-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Mary vilayatyna azken burtu howa bolup Demirada günnörden 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna azken burtu howa bolup Demirada günnörden 7 sekundy 94 metr ýetýän şymal usar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna az bulutly howa bolup Demirada günnörden 7 sekundy 8-13 metr ýetýän şymal usar. Howa gijetine 18-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly howa bolup günnörden 7 sekundy 9-12 metr ýetýän şymal usar. Howa gijetine 19-21 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar.